Eý jemagatlar! Eý musulmanlar! Eý la ilaha illallah Muhammed Resulullah diýenler! Haj etýänler! Haj edende Mekge-i Mükerremede, Medine-i Münewwerede barýarlar. Ulamalar aýtýandyr bir niçe dogalar kabul bolmaýar diýip. Ýa bir niçe adamyň dogasy kabul bolmaýar diýip. Ýa bir wagtda adamlaň dogasy kabul bolmaýar diýip. Bir doga bar, tä kyýamat turýança, tä mahşer meýdanyna barýança. Ynsanlaň fasygynyň fasygy-da şo dogany etse kabul bolýar-da. Bir doga bar, mydaman asman o dogadan çürim açykda. Gijesi gündizi ýokda. Bir doga bar, her kimden bolsa kabullar. Yhlasyny ýüregine alyp şo dogany etdi, şo doga asmana gitýär. Hiç rethory ýokda. Allah Zülcelal bitin musulmanlara özi ejazatyny beripdir. We Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam da şoň okuýanyň da şoň piri hesap. Näme doga o? Ine şu doga. Allahümme salli ala Muhammed we ala ahli Muhammed. Her kim Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselama salam iberse, salawat iberse, her kim bolsun, her ýagdaýda bolsun, musulmanlaryň içinde fasyklaryň fasygy bolsun, aňyrda bir biderek adam bolsun, hemin ýüregine Nebi Ekrem aleyhissalam ýadyna düşüp, Allahümme salli ala Muhammed diýdi, salawaty gönde Nebi Ekrem aleyhissalama eltirýärdi. Ýa Resulallah, palanyň ogly falany saňa salam aýtýar diýip. Hiç wagt bir ret bolmaýan bir beýik duada. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselama salam ibermek, salawat ibermek we bereket ibermek. Kale seyyidül murselin imamul enbiya Muhammed Resulullah aleyhissalatu vesselam Men salla aleyye salaten sallallahu teala aleyhi aşran fel yukille abdun ev li yuksir Ine Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam 25 yaşındaka alem jahan gürrüň etýänmiş. Biz musulmanlar biz gije gündiz agzamaly. Geçen hepde bir mesele mysal aýdandyryn. Nahar iýjek bolup dukaň eliňe hafa degen bolsa, Pygamberimiziň sünnetidir el ýuw diýip içerde gürrüň etmeli. Dostlaryň arasynda, bazarda, işleýän ýeriňde, kargalarda, karhanalarda ýa başga ýerde işleýän oglanlar eliň desga degipdir, nahar iýjek bolýaň. Pygamberimiziň sünneti el ýuwmaly diýip gürrüň etmeli Nebi Ekrem alaýhyssalam. Tagamyňy iýip Elhamdülillah aýdaňdan soň eliň agzyň ýagly bolan bolsa ýene ýuwmak Nebi Ekrem alaýhyssalamyň derman sünneti. Pygamberimiz gowy görýärmişdik diý, gürrüň et, agza. We biri-de salawat şerifde. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdypdyr. Her kim maňa bir salawat iberse, sowgat etse, Allahümme salli ala Muhammed we ala ali Muhammed. Allah Taala şoňa 10 rahmet iberer diýipdir. Indi özüňiz bilýäňiz diýipdir. Kän aýdyň, az aýdyň, ine meýdan diýipdir. On salawat aýtsaň, seň üstüňe 100 rahmet ýagýardy. 100 salawat okysaň, üstüňe 1000 rahmet ýagýar. Kä wagtda ýalňyşypsyň, günä edipsiň, dünýe saňa garaňkyrypdyr. Näme etjegiňi bilmän aldyrap otyň, özüň Hudaýyňdan-da özüň utanyp dukaň, öz-özüň utanýaň, namaza barjak bolaňda-da utanýaň. Şo wagtda Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselama salawat oky, halys kalbyňdan bir nefere-de belli etme salawat okaýanyňy. Bir nefere-de belli etme. Bir nefere-de belli etme. Fakat kalben mähebbetiň bilen Peygamberimize salam iber. Üstüňe on rahmet ýagar. Allanyň bila keýf rahmeti üstüňe ýagar. Bila keýf diýeni keýfiýeti näjüre bolýan bolsa üstüňe Allah rahmet ýagdyrar. Üç gaýtar aýt 30 rahmet üstüňe ýagar. Üstüňe ýaganlygyny ehsas edersiň. Halys kalbyňdan edep bilen otur-da, Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselama ine meň salamym baryp du diýdi, edep bilen oky. Tesbiňde geçirip pygamber de ýada düşmän Allahum salli ala Muhammed we ala Muhammed o jür etme. Edep bilen aýt. Hormat bilen aýt. Sen Allahdan diläp otyň, meň tarapdan pygamberimiz aleyhissalama salam iber diýip. Tamam edep be. Bir gaýtar, iki gaýtar, üç gaýtar aýt, tamam edep bilen aýt. Içeriňe, dostuňa, är-heleý, ogul-gyz, ene-ata gürrüňini agzaň. On salawat şerifiň agşam okydyňmy diý. Ertir bilen on salawat şerifiň okydyňmy diý. Ýa haý ogully, aý falany diý. Salawat şerifiň günde okyýaň dämi diý. Aý bir pirleň birinden mysal aýdaýyn. Gürrüň kämil bolsun. Inşallah ýalňyşmasam Hazreti Junayd Bagdadydyr. Adyny mydam eşitýänsiňiz minberlerden. Hazreti Junayd Bagdady. Beýik pirleň biri Bagdatdamyş. Her günde özüniň werdi, wert diýýäni güne okaýan tesbisi. Her günde okaýan salawat şerifden okaýan salawaty 1313 salawat şerif okaýanmyş. Inşallah alan gowy açyklaryn. Howlukmaýlyň. Ylym kamil bolup geçsin. Elhamdülillah ajap bereketli nurly jelesede otyňyz. 1313 salawat. 313 okaýanlara gadymdan pirler 313 salawat okaýanmyşdykly her günde. Eşdensiňiz murseliller 313 nefer diýip kitap iberilen pygamberler. Olarda 313 we Bedir jeňinde-de sahabalar 313 nefermişdikler. Köplerçe pirler salawat şerif okaýanlarynda 313 salawat okaýarlar. We bir topar rowaýatlarda-da müň salawat okysa her kim her günde şu dünýeden ötmäkä, ölmäkä jennetde oturjak ýerini görer diýen bir rowaýat bar. Gaýta aýdaýyn, her kim her gün müň salawat okysa şu dünýeden geçmäkä, ölmäkä jennetde oturjak ýerini görer diýip bir rowaýat bar. Indi o rowaýat zeýif, sahyh hadys o juda gürrüň. Ýene bir bar aýdaýyn, beter teberrik gürrüň. Her kim güne müň salawat şerif okysa, Şu dünýeden geçmäkä jennetde oturjak ýerini görer diýip bir rowaýat bar. Muny aýdaýyn, bir wagt bir beýik ulama, pir, weliň biri dişinde Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselamy görüp aýdypdyr, Ýa Resulallah, senden bir rowaýat aýtýarlar bize. Her kim saňa güne müň gaýtar salam iberse, salawat iberse, şu dünýeden geçmäkä jennetde oturjak ýerini görer diýilýän bir gürrüň eşitdik. Çynmy şu gürrüň diýip soranda, Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselam diýşinde aýdypdyr, Dogrudyr, meň sözüm şu diýipdir. Oňam bir rowaýatda bar, omal 313-de goşýarlar, oň hulasa Juneýd Bagdadyň özüniň salawat şerif okyşy 1313 salawat okaýanmyşdyk her günde. Oňam bir beýik adam güne 1313 salawat okaýar-da indi bir gün maryz bolupdyr. Zerhal kuwwaty ýokmuş. Maryz ýatanmyşdyk. Haly ýok. Oňam bir salawat şerifini okyp başlapdyr. Maryz, haly ýok. Tamam edep bilen okayjak bolup okapdyr. Okapdyr. 1313 we merizliginiň hatyrasyna ýaltanlygym bolamasyn diýip bir salawat-da ezafa okapdyr. 1314 salawat etip goýupdyr-da. Merizliginiň hatyrasyna bir salawat şerif-de ezafa okapdyr. Aham ýatyp galypdyr. Diýşinde Allah Taala tarapdan bila keýf ses gelipdir. Indi her jere ses gelýän bolsa şu keýfiýet bilenkä biz bilmeýäs ony kim biljek Allahdan näforum ses gelýärligini. Allah tarapdan şoňa ses gelipdir. Eý Junayd! Eý Junayd! Sen güne salawat şerif okaýardyň we maryz halyňda-da 1314 salawat etdiň, bir durut şerif, bir salawat şerif şoňa artdyrdyň. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň hoşlugy boldy we Allanyň rezaýaty boldy. Allah tarapdan ses gelip aýdypdyr, Eý Juneýd! 1314 salawat etdiň, biz-de sen Juneýdiň makamyny düýnüňden şu günüňi 1314 makam seni ýokaryk galdyrdyk diýipdir. Bir salawat artdyransyň, bir makam artdyrdyk diýmändir. Allaň gapysy dawa. Özi bir salawat artdyransyň, bir makam seni ýokaryk galdyrdyk diýmändir. 1314 makam seni beýik etdik diýipdir, öňküden diýipdir. Durut şerifiň, salawat şerifiň hormatyna diýipdir. Durut şerif, salawat şerifiň hormatyna diýipdir. Oha indi özüňiz, sizden üçin aýdýan jemaatlar. We sesim eşitjekler zept bolup oty. Iň bärsi okyjak bolsaňyz, ertir bilen 10, agşam 10. Şu mübärek namazda okaýan salawatyňyz. Ýok, ondan kärräk okyjak bolsaňyz, güne 100 gaýtar okyň. Gaýym duruň özüňize. Güne 100 gaýtar. Haýsy salawatda-da hawasyňyz pert bolup, pikiriňiz başga ýaňa geçse, o salawaty hesap etmäň. Meselen, ýigrimilenjiden beýläk pikiriň başga ýaňa gidipdir. 25-e ýetipsiň, gaýta başla. Bäşisinde. Pikiriň başga ýerik gidenleri salawatyň hesap etme. Güne 100 salawat şerif oky, şon 100 salawatdan çürimde Peygamberimiziň aýdan beren buşluklary bar. Her kim güne 100 salawat okysa diýip. Oňa görä känräk okyjak bolsaň, köneden pirleň okyýan sany. Güne 313 salawat okysaňyz, gadymdan pirler, weliler aýdypdyr, salawat kamil bolýar, 313 okysaň diýipdirler. Ýok men ýaňky Hazreti Jüneýdiňki ýaly ol müň salawaty-da okyjak diýseňiz ýa hajydykaňyz ýa Remezan aýlarda uzak hemişe okaýaryn diýýän bolsaňyz-da 1313 salawatda ýa jumga günlerde ýa bir kä wagtlarda-da okyjak diýseňiz bir hatym bir kamil bolsun diýseňiz 1313-de. Oham näforum okysak haýsy salawat şerif bilýän bolsaňyz şo. Ýöne Rahatrak, rahatrak diýýänim bir türkmençe aýtdygym bi. Bir wagt men salawat şerife ehtiýatly habardar bolup gepläýin, bi edepçilik edamaýyn Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalamyň salamynyň barasynda. Hamana okajak, Allahümme salli ala Muhammed we ala ali Muhammed kema salleýte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke hamidun mejid. Şu bir salawat-da. Oham Allahümme barik ala Muhammed we ala ali Muhammed kema barakte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke hamidun mejid iki boldy. Indi üçülenjini tä ýüzülenjä, ýa ellilenjä, ýa kyrkylanja barýança, Allahümme salli ala Muhammed we ala ali Muhammed. Allahümme barik ala Muhammed we ala ali Muhammed. Allahümme salli ala Muhammed we ala ali Muhammed. Allahümme barik ala Muhammed we ala ali Muhammed. Her ýigrimden ýa otuzdan ýa kyrkdan kema salleýtan okasaňyz-da salawat kamylla. Bula bir inşallah düşüniklidir. Men üstünden basym-basym geçmäýin, açyk bolup geçsin görüň. Ýa ýene bir salawat okajak bolsaňyz, mollaragyňyz bolsa, arabiden baş çykarýarragyňyz bolsa, deslap bir gaýtar Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalamyň adyny aýdyň, howlukmanjyk, ine hamana şijirek. Seýiduna, Şefiuna, Imamul Muttaqin Muhammed sallallahu aleýhi we sellem, sallallahu aleýhi we sellem, sallallahu aleýhi we sellem, sallallahu aleýhi we ala alihi we sahbihi we sellem, sallallahu aleýhi we sellem. We sellem, sallalla bolsa o-da we sellem bolýar. Ine şeýdip-de ýüz gaýtar aýtsaň-da bolýar, ýa müň gaýtar. Sallallahu aleýhi we sellem, sallallahu aleýhi we sellem, sallallahu aleýhi we sellem. Şeýtseňiz-de o-da salawat şerif bolýar. Onda-da soňram ulamalara geňeşseňiz, ýa bize geňeşseňiz bizde hytmatda-da salawat şerifden çürim.